Салам, кадрлы ватандаштар. Здравствуйте, уважаемые туркменистанцы. Я начинаю свой прямой эфир специально с сообщения о Туркменистане. Сегодня в Туркменистане, в Либабе, опять прошел ураган. Этот ураган нанес очень много ущерба. Мы получили фотографии, наш канал Туркмен Халкы ДВТ выставит эти фотографии. И через какое-то время мы поставим на наш чат активист эти фотографии, покажем, что там творится. Пока у нас нет данных насчет жертв, насчет всего ущерба, но вот это климатическое бедствие все-таки происходит в Туркменистане уже систематически. Это связано с экологией. То есть где-то экология нарушается, поэтому дисбаланс идет. Потому что в раньше времена такого не было никогда. Почему мы и просим всегда туркменские власти, независимо от какого-то проекта, очень внимательно следить за экологией. То есть газ добывается, соблюдать все экологические нормы. Карбамидный завод строится, экологические нормы. Мусор не выливать, эпидемиологические нормы и экологические санитарные нормы. То есть мы просим всегда. Hurmatly vatandaşlar, ine şuun lewapda kıynansak da yel katı yel össi. Şo yerde bir topa kıyşalar, bir topa jaýlar weran bolýar. Biz suratlaryny alyk şuun Türkmen halky DVT kanalyndan siz görürsiniz şu suratlary. Ondan başga bizim aktivist çağrılarına da koyuyoruz şu suratlary. Bizim vatandaşlarımız diýerdi. Şo yerde ölüm wamy ýa ýitik wamy biz o zatlary bilemdok, ente ýöne habarlar gelip durur. Biz sizi habardar ederiz. Habarlar geldigiçe gelip gowuşdygyça biz size habar ederiz. Men şu gepleşimde esasy sizin soragyňyza jogap berjek bolýan sebäbi ören köp sorag boldy. Men bir näçe wagtlap şol jogap bermedim. Inni gitgaça men size jogap bereyim. Soragy geçdik. Ine birinci soru. Мурат Курбанов. Как вы относитесь к обучению на русском языке в школе? Это нужно отменять или нет? Как я отношусь? Я уже неоднократно говорил, что у нас реформа будет во всех областях. В образовании реформа будет. Будет реформа Министерства образования. То есть министерство будет разрабатывать нормы, планы, программную методику. И эту методику, как осваивать повышение квалификации. Вот это будет делать Министерство образования. Только для госучреждений. Если какая-то частная компания и так далее хочет частный университет открыть, допустим, московский какой-то вуз или европейский, хотят открыть, они должны получить лицензию в Министерстве образования. Лицензия дается с одним условием, что вот эти конституционные нормы и нормы на основе Конституции, все программы, обучаемые программы должны соблюдаться вот в этом учебном заведении, разрабатываемые, значит, Министерством образования. То есть это как во всех странах цивилизованных. Это будет происходить. Следующий вопрос. Если они хотят дополнительно какие-то предметы вести, допустим, усиленный курс сопротивления материалов, усиленный курс русского языка, усиленный курс японского языка и так далее, это их право. Они разрабатывают методику обучения, передают ее в Министерство образования. Министерство образования в скором порядке рассматривает, утверждает, передает, и они идут вот в этих нормах. Почему мы это говорим? Потому что, вот смотрите, они будут вводить один урок психологии. Они могут так человека мозги увести, что оттуда люди выйдут ненормальные. Или урок русского языка. Они могут уйти в русском языке, значит, на расизм или еще что-то. Поэтому это должно все регламентироваться. То есть в рамках закона, не более. Никаких там рухнама или этих книг Аркадага вообще не должно быть. Забудьте это. Это пережитки советских времен. Это господин Храмов, чтобы оболванить наш народ, он вводил это. Он вводил советские методы оболванивания людей через призму Золотого века и жизни вот этой вот Галканыш Аркадага. Это нельзя делать. Мы не имеем права воровать знания у наших граждан Туркменистана. Мы должны их усилить. Например,
Туркменский язык не сильно развит в Туркменистане. Мы должны усилить развитие туркменского языка. Очень много слов не хватает в словаре. Очень много слов мы забыли. Те слова туркменского языка мы забыли. Мы должны все восстановить, обогатить наш язык, его поставить, разработать все методические программы туркменского языка, его очень мощно развить в институте, в университетах, в школах, в детских садах и так далее, и так далее, и так далее, и так далее. Мы должны взять европейский метод обучения. Поэтому, вот, как говорится, вот эти реформы будут проходить. Türkmençe aytsam, yine bana soru verildi. Türkmen diline o mekteplerde, pardon, Rus diline mekteplerde dil bolar mı, bolmaz mı? Bolar dil, näçe bolmasın? Sebebi biz hükümet bilen ýa-ni Türkmen dilini aslanlyga goýup, esasy Türkmen dili bolup, şu bizim dilimizde köp sözler ýa-ni gepleşikden çykdy. Şol metodikalarymyzy güýçlendirmeli. Bir topar sözler ýetenek, olary ýerine goýmaly. O ruhnama akadatlaryny alyp, ýa-ni zymmaly bolary. Onuň hiç ilmeti ýok, taryhymyzda degişli ýeri ýok. Ýöne bir bildiriş hökmünde bir ýerde goýular, bibliotekalarda islenir adam onu ýa-ni görürler. Ýöne ol bizim ýaşlarymyzy terbiýelemekde ýa ýaşlarymyzy üstürmekde hiç demek kellesini daýrmak bilen. Şonuň üçin de türkmen dilini hakyky taryhymyzy ýa-ni bejerip, hakyky taryh ýene öwretýän. Täze prezident gelip öz taryhyny ýa-ni türkmen taryhyny bir toprak taryh alşap, o zatlar ýadymyzdan çykaryn o sowietik metodlar. Bizim ýa-ni altyn asyrdaky goýulan Hramowyň sowietik metodlary, olardan gitmeli. Buraya Hramov ýaly bir neciz, halka edýän, propaganda bilen, halkyň ruhuny, mertebesini daýan adamlary daş etmeli bir ministr bolan. Şonuň üçin ine biz hökümet orguny, şu bilim ministrler esasy metodik programmalary, türkmen dilini östürmek boýunça hemme zatlar taýýarlar, ýöne goşmaça hususy mektepler, üniversitetler bolar. Ine o ýerde Ors dili bolýarmy, beýleki diller bolýarmy, ýa-ni pajalsta etsin. Onda da Ors dilini etjek bolsa, lisenziýa almaly bol, bilim ministrliginden ine biz Ors dilini açjak bolýar. Ine şu dilde ine şu programmasy bar. O programmaň metodikasyny bağlar, sebäbi erteki gününe ýa-ni Orslaryň kriminal proýekti bolmasyn. Bulyň kellelerini çağırşyryp erteki her 5 ýyldan bular gyýryp görmesin, daha şu Ors etdi. Şuraya biz barla dilin baýlygyny bir zat onu politika goşman, ýa-ni Ors ediniň politikasyny, beýlekiniň politikasyny, dilin baýlygyny, ýa-ni ýazgylaryň, poetlaryň taryhyň baýlygyny bermeli, ol adam üçin gowy. Haýdy dil bolsa da tapawdy. Ine şu nederse, şonuň üçin Ors dili her mektep özüçe çözer. Ertir, mysal üçin Ors dili açanna o ýerde 3 adam bolsa, klassa onun geregi ýok. Sebäbi onun talaby ýok. Biz talap etmez. Her mektep özüçe görür. Ine men mektebimde Ors, ýa-ni mikroraýonda Orsça gurýan adam köp. Biz Ors dilini açmasak ýa şu direktor ine şu karara gelse, onu şu karara gelse, ýa-ni okuwçylar var, şunu Ors dilini öwrenjek. Ine şu ýaly bunun raditeler bilen gürleşerde şu netije geler. Onu hökümete guruluk etme. Hökümet näme guruluk edýär? Haýsam bolsa bir dil goýulanma, on program metodikasy bolmaly. Sebäbi dil öwrenilende erwe saatlar öwrenilmeli. Şu dilin taryhy, şu dille gurulýan nasionaliyada, ýa-ni millet, şonuň taryhy, şonuň gowy taraplary, başga zatlar bize gerekkä. Ine şonuň üçin Ors dili hökman bolar, onun daşyndan ingliz dili bolar, onun daşyndan nemis dili, fransuz dili, onu direktor, her ýa-ni bilim ministriniň raýon bölümi kesgitler bilim ministrligi bilen çatşýarlar. Bilim ministrligi şu reformary gaty çap wagt etmeli. Ol her arda yatıp yarım ýyllap, bir ýyllap jogap bermeli, olmaýar şonuň üçin. Spesialist ýetmeýärmi? Daşyndan getirmeli bolan spesialist ýygnap komissiýa ýa-ni ýygnap
lingvistikadan beýleki alymlary ýygnap şol ýerde ýani gaty öňe seredip şu netije gelmeli. Oňa prezidentiniň işi ýok, oňa ministr barmy? Şu ministr çözmeli. Ine şol ýaly. Sebäbi bizdäki ministrler hiç hili yktyýarlygy ýok, hiç hili ýani mümkinçiligi ýok, olar ýaly güýç ukyplygy ýok. O ukyplyk bolsa, olaryň haklaryny prezident alansoň, olardan tok ýok. Biz bolsa täze durmuş gurulmazda her ýeriň ministri, häkimi, owarçynlygy, ýani o sowet şu çözmeli, şolar yktyýar bermeli. Şolaryň konstitusiýonyň haklary bar. Şonu ulanyp şolar çykmaly. Ýöne olar bir zat çözünne borçlar almalylar. Sen çözüp berýärmiň? Borçuň badyr. Erti näde bolsa ministerstva, bilim ministrligi seni suda berýär. Sebäbi konstitusiýa deňgelemok diýip. Ana jogabyny berersin. Şonuň üçin şular o sowetde mysal üçin bir mektepde bir zat goýjak bolýar, ýani os dilini. Bularny bilenok, bilimi ýetenok, ýani informasiýa az. Onda bular bilim ministrligine ýüzlenýär, ine bir şu soragy seretjek bolýar. Ýürüte sizin şu lingvistikadan os diline ýa-da os dil spesialistiniňi iýerin, biz şolar bilen maslahatlaşjak. Ine ol başga bolur. Ol konstitusiýony, ýani hökman iýerer, şolar urukdurar. Ministrligiň esasy borçlary uruk ine şu meýdança, bilim meýdançasy mysal. Şu ýerde parametrlerini, granitsalaryny uruklanýar. Ine şundan çykmaly, şundan çykmaly. Öň tarapam şu. Ikinji, şuňa litsenziýat etmeli. Litsenziýaňyz bolmaly. Mysal üçin hökümet mekteplerde litsenziýa ýok, ol özi, ýöne hususlarda litsenziýa bolmaly. Mysal üçin bir arap dil mektep açýar. O ýerde näme bu ýani adamlar öwredýär? Ine şonuň üçin olaryň metodik programmasy bolmaly. O metodik programmady ýani bilim ministrligi bağlamaly. Käwagt bilim ministrligiň komissiýaga barlýar. Şular şu diýilen datlary öwredýärlermi ýa başga da öwredýärler. Ine onuň üçin kontrol bolur. Haýdan bolsa hökümete de kontrol gelir, hususda da kontrol gelir. Kontrol zat güçin gelmez. Şo ýerde çykýan, şo ýerdäki metodikalar ulanylýar. Onu ziyatga berip, onun ağzını yapıp, ertiyerim o yerden başka bir zat çykdy, ona bular jogap bererler. Minister, ýani bilim ministri, her kontrol edenler bular ýani akt ýaly. Barlaryny ýani ýagdaýlar dogry zat diýip, ýani metodik programmasy ulanylýar. Mekteplerin muallimleri dereceli ýagdaýda hili gowy, bir topar olaryň parametrleri bar, olar barlarlar. Şonuň üçin ors dili bolarmy hökümet dil boýunça hiç kimi gysma diller açyk. Ine mektepde özbek diline diýenim, edim, näme problem? Şo ýerde raýonyň bilim ministrligiň bölümi gurulýan, kanun esasyny edim, näme problem? Eger özbekler bolsa, olar öz dilini ýitirmeliler. Doğru. Bundan korkmalar, ne yapmış ben size aydayım. Kaçanla bir Türkmenistan'ı, Ösün'ü, Yevropizyerini kovduvlet etsek, Özbekistan'dan Özbekler gelip bizde yaşar. Anladın mı? Bular yani ayrılıp, devletin bir tevlüğünü ayırıp Özbekistan'a geçmez ya, Özbekistan'a geçti, diktatör rejimine geçti bu oluyor. Tersine, o yerden velayetlerden, Özbeklerden gelirler de diyorlar, Avrupa durmuşu, dilenma, depte soranma, her kim sıyla hormat koya, näme etjek Özbekistan'da, Türkmenistan'da yaşanan özbekler gowy sylanýar diýip tersine girerler. Tersine bolmaz. Şonuň üçin bizim esasy demokratik prinsiplere biz goýmaly. Indik sonra ine Murada Gulşat Jumaýewa bizde Türkmenistan'da mekteplerde niretin diline okuyar mesele Aşgabatly men ya ahalmy. Murada bizde Türkmenistan'da mekteplerde niretinin diline okuyar. Dil bir dil bolýar. Mysal üçin lingwistler diýmek dil boýunça ýokary derejede spesialistler. Bular kandidat nauk, bular profesör, yani bütün bizim Türkmenistan'ın diğer desturlarını öğrenip, yani regional, lokal, yani diyalektleri öğrenip bir dile getirýärler. Ine şol Sovet Soýuzyna Türkmen dili getirildi. Ine şol ortaça dil, onun ine ahalla sen diyalekt dilin var, administratif dilin var,
halkın arasında dilim var. Ondan sonra yani popüler dilim var. Yine şu diller vulgar dilim. Vulgar demek yani kapa dil, sövüş. Yine mesela şimdi vakti bir hil söylerler, aşağı vakti başka hil. Yine şu 4 tane tip diller var. Yine biz hükümet, mesela için bizlerle yani hükümet, ol bize Türkmen dilinin arası edebiyat dilini öğreniyor. Kalan diyalektleri, her yerin yankı öz beyleki dilleri, mesela için administratif dili, popüler dili, halkın arasındaki dil, vulgar dil ya da edebiyat dili, ol öz yankı regional, lokal adamların öz işi. Onu koşup olmuyor. Yöne hem dokumentler şu ofitsial diline yazılıyor, ofitsial dilen edebiyat dilinden gelip çıkıyor. Burada beyan etmiyor için şuraya. Yine o dili biz Türkmen dilini hemmemiz bilmeli. Sen Angliçan mı Türkmenistan'da eğer Türkmenistan'da olsan, sen özbek ol, sen çerce ol, akıl tapa oluyor. Hemmemiz bilmeli. O baylık. Sen yaşayan yerinde bilmeli. Yine ben Fransa'da yaşapıyorum. Ben Fransa'da bildim. Üniversitede oturdum. Diplomama Fransa dilinden muallim olup bileyim. Yine şuraya bulmasam, men biznes yürütüp bilemem, düşünemem. Gürleşip bilen onu kahve verenine duran yerim. Her gerek yanına bir yerini saklamalı olan. O ne doğru. Şunun için biz Türkmenistan, Türkmençiliği, Türkmen dilini östürmeli, yöne başka dillere, başka millete, küçük milletlere içinde hürmet olmalı. Biz hürmetimiz bilen, biz güçlüğümüzü gösterýär. Ine şunu biz etmeli, beýleki döwletler ýaly. Eýetir, ýagy erenine, ya Türkmenistan ümit olana Ferhan Süleyman ve oğlunu. Şonu eğer öldürmedik olsa olimpisk çempion olurdu. Türkmenistan'ın bayrağı yat yerlerde çempion olup kaldırırdı. Görüyor musun? O belirti yok. O adamı göre, ıkbalına göre kim Türkmenistan'ı ümit edeceğini belirti yok. Yönü biz halk Türkmenistan'ı olup kaldırmalı. Türkmenistan'ın kökü Türkmenler yönü başka milletlerin bulur. Olu köp bolmaz ya Türkmenler, Türkmenistanlı adam köp, millet köp. Şunun için bizim döwletimiz eger de Orta Asyada gowy ösküse, onda beýleki döwletlerin adamlar bize gelecek bolup, rahatlyk aljak bolup köp synlaşarlar. Bizdäki ýani durmuşyň şertleri hiç ýerde ýok Orta Asyada. Yine biz keskinlik gördük ekonomika boyunca. İkinci ýyllar bize eýýän iş güçleri ýetmedi. Ya biz Özbekistandan alyp gelmeli, ya Gazakstandan alyp gelmeliyiz, ya Kırgızstandan, ya Tajikistandan, ya Türkiýeden getirmeliyiz, ya Indiýadan getirmeliyiz. Sebebi depkinler, yani ykdysady depkinler gaty gider. İkinci, yine üçüncü, dördüncü ýyllarda bizde inženýerno-tehnik kadr ýetmedi. O demek bilimli, yani top menajerler, ekspertler, güçlü spesialistler ýetmedi, bilimli, diplomly. Yine o problemi ýüzüne çykar. Sebebi haçan da sen öňe düşürýärsen, birinji bilen işlerime, ikinci bilen eýýäm işleri ýeten soňam inni bu gaty öňe gitmeli bolansoň, güçlü, akıllı spesialistler öz oruna, öz puwdoguna güçlü adamlar gerek diplomly. Yine şo da bize gelecekte problemi olur. Şoň üçin öňünden taýýarlyk görmeli. Здравствуйте, Мурат Курбанов. Вопрос к вам. Если будет меняться власть, будет меняться национальный банкнот на новую? Да, будет меняться. Туркменбаши должен исчезнуть из жизни туркмен. Это диктатор. Мы не можем его использовать как национальную валюту, но не будет сразу. Мы сначала определим курс маната. Курс маната определят специалисты. Ни президент, никто. Национальный банк Туркменистана, Министерство экономики, Министерство финансов. Каждый даст свою версию развития ситуации. То есть будет план экономический план. В зависимости от экономического плана будет прогнозирование, значит, экономики мира, прогнозирование экономики региона. Будут делаться ставки на развитие отраслей и так далее. Это целый расчет. Есть специальные формулы, специальные методики. В зависимости от этого возьмем самый худший вариант и установим курс доллара к манату. Курс маната к доллару, точнее, да. И на каком-то этапе мы обязательно поменяем и уберем весь этот хлам туркменбашинский. Вот эти с первого дня, когда ДВТ придет к управлению Туркменистаном, то есть в правительстве
ДВТшники будут в правительстве, как вместе с другими партиями, естественно, в первую очередь мы будем бороться с двойным курсом. Курс Маната будет стабилен. Инфляция будет очень прогнозируемая и очень маленькая. Там сантимы, то есть көпік, вот эти, да, и они будут прогнозируемы, чтобы люди могли планировать, банки могли нормально, стабильно работать, предприятия стабильно работать. Мы будем биться насмерть за валюту, то есть чтобы наши товары уходили в рынки, там валюту приносили домой, то есть в Туркменистан. Не трудовые мигранты, а наша продукция. Мы будем за это сильно биться. Поощрять специальные программы, обучающие, помогающие, послы, атташе, вот эти по торговым домам, будут бегать, помогать нашим бизнесменам. Наши бизнесмены должны уйти на внешние рынки, с внешних рынков приносить. Почему наши бизнесмены не торгуют нефтью в Лондоне, не торгуют цветными металлами в Лондоне? Надо. Почему? Почему мы торгуем в Туркменистане? Почему мы торгуем в Туркменистане? Потому что диктаторы закрыли страну, они боятся выходить из страны. Поэтому они закрыли страну и торгуют в Туркменистане. Приводят все эти фальшивые левые фирмы и с ними сидят, деньги воруют. Мы должны открыть рынок для туркменистанцев. Иностранные компании мы будем смотреть. Собственность пока никакая иностранная компания не будет брать. Совместные предприятия будут новые, но старые, в первую очередь для туркмен. Все для туркменистанцев. Не туркмен, а туркменистанец. Ты туркменистанец, все. Вот с этого момента будет. Мне задали вопрос вчера вот по Фейсбуку. Паспорта. Все паспорта, которые выдали в последние 30 лет, будут инспектироваться, я вам сразу скажу. Все паспорта, которые едино выдали там этим наркобаронам, все будет аннулироваться. Комиссия создаться, проверится, на каком основании, процедура соблюдена, нет. Этот человек, что за человек, наркобарон, кто он такой, все это будет отслеживаться и скорректируется, приведется в соответствие. Поэтому с паспортами шутить нельзя. Почему? Наша страна имеет уникальную возможность. Первое, природные ресурсы. Второе, региональное положение, географическое положение. Третье, климатические условия. Четвертое, народ Туркменистана самый добрый и миролюбивый. Вот эти 4 параметра нашу страну возвысят очень сильно. Поэтому много желающих в Средней Азии, в СНГ будут стремиться стать туркменистанцами. Сегодня Туркменистан – это позор. Позор мира. Но мы должны сделать наоборот, ровно наоборот. В моем первом выступлении я вам сказал, эту обратную матрицу надо поправить и сделать правильную матрицу. Потому что она в голове не укладывается, то, что они делают. Туркменистан рассматривается как, если вы не будете это все делать демократически, вы будете как в Туркменистане. То есть как грязь, как самое плохое. Вот мы, туркменистанцы, всему миру должны показать это. Что мы члены цивилизации, что мы, наш народ, наш туркменский народ, как и другие народы, может развиваться. И более того, в Средней Азии мы должны показать всем, как туркменский народ поднимается быстро и быстро занимает свое правильное место во всем мире, в мировой цивилизации. Мұрада, сіз нелели? Мен егем шу бойынша видео ядым, шо жерде ба, мен аханли. Шо видео материалдың шо жерде хемме аттап düşünürdüm. Süleyman, men Türkmenistan'ı doğru desem, men Türkmenistan'ı. Men Türkmenistan'da bilinse edemde şu değişim oldu aylanıp çıktım. Hemme yeri. Ondan sonra yani başka devletler gittim. O yerde de hemme yeri aylanıp çıktım. Kazakhstan, Kırgızstan, Özbekistan, Tacikistan, orta yerden köp yerlerinde oldum. Süleyman Tursunbayev'in meselesini nehil bolyan rada. Süleyman Tursunbayev'in meselesi bu torunu yine bizim komandamız Fransız dilinde yürüten materyal tayarlayan bir kuvvene çıkar. Şu nezip olsa. Biz bir yerde Avrupa'da şu meselelerini kaldırıyoruz. Türkmenistan'ın prezidenti şu mesele boyunca cevap vermeli halkın ve bütün dünyanın önüne. Şu mesele duralım. Здравствуйте, Мурат Курбанов, Мурат Özbek ya. Вопрос к вам. Если будет меняться власть, будет ли меняться национальный банкнот? Я уже объяснил. Мурат, bizde Türkmenistan'da tak, bundan düşündürdüm. Sen yine biz barada aladı edip proyekt düzüp yürür. Biz neye mi edeceğiz? 30 yıl seyredip
şul adama gerekmi bize gelecekte bolsa näme üçin biz gorkmaly, biz gorkmana boşmy? Ýok, biz gorkmalylar. Menim diýen zatlarym bir erteki däl. Şu zatları bütün döwletler edip dur. Şu men diýen zatlarymy Ýewropaň günorta döwletleri etdi. Ne dedim? Ýewropaň ine SND. Öň bir döwlet biz. Sowet Soýuzy. Bir 91-de hemmemiz bitirdik. Ine dedim Ýewropaň günorta döwletleri näme gitdi? Dedim Orset näme gitdi? Dedim başga döwletler. Orset, Gazakystan, Türkmenistan TV baýlamy boýunça uly ýerde. Ulu ýaly baýlyklar Ýewropaň günorta döwletlerinde ýok. Litvada ýok, Latviýada ýok, Estoniýada ýok. Men Polşany da gurulmadım. Ol hasym gitdi. Ine biz şolary ine biz altyna tramlaşdyk, biz ýanky arkadan ýanky galkymyşlarlaşdyk. Seredim Ýewropa günorta döwletleri Litwa, Latviýa, Estoniýa bizden ýokary. O ýerde aýlyklar 600-700 dolar pensiýa. Euro. O ýerde aýlyk 800 dolar. Bizden näme bolmak şu zatlar? Ya biz näme? İki elimiz ýokmy? İki aýamyz ýokmy? Bir kellemiz ýok. Ya biz şolary tupoýmy? Ýok. Bizim bir kanun esasında geçen ýolbaşçylarymyz maşennik kezzap bizim haklarymyzy ogurlap haramçylyk edip öz kultuny goýdular. Halkyň üstünden, konstitusiýanyň üstünden özlerini goýdular. Biz ine häzir Türkmenistanyň prezidenti egerde türkmenlere sersem Hudaýdan ýokary opdy. Serdim kitaplaryny oşap, ýa-ni ellerini oşap. Burhany oşan oklar şu şeýle. Burhany şeýle kitaplaryny oklar. Öýlerine gelende şu uly käseni alyp aragy doldurup içýärler. Näme guruny edýär? Şonuň üçin şu zatlar gitmeli. Şular straşny son ýerler bir ýa-ni kaşmar ýaly gitmeli şu zatlar. Bir sivilizatsiýada gitmeli. Bizim kim yerimiz yok, hiç kimden, hiç tane devletten. Yine bir topar adamlar diye, siz vatan dönükleri bize tökmeden diye. Dedim, öğüleri şu diktaturanı goğullap, şu haramzadanı goğullap, yine Türkmen halkı eğilip yatır, yine şular vatan dönükte, biz olsa, bizim Türkmenistan'ımız bütün dünya qoğu taraftan tanıdıp üstürecek olsa, biz vatan dönük. Ya biz durak, ya bütün dünya durak biz bilen, ya da şular durak. Eger de bütün dünya şulara diktatör diyen olsa, onu bütün dünya durak bolmak hakkı yok. Demek şuların kellerinde bir problemi var. O problema da tez yapışalım. Maşençilik, halka alama, değil mi öz bekidini işlemek oluyor. O bizim halkımıza hiç saat getirmiyor. Bizim döwletimizi mundan meter maskar edýär. Şoň üçin bular gitmeli. Sebebi ine döwlet bolsun, beýlik bolsun, bu zatlar gitmeli. Biz halk bolup galjak bolsak, şu zatlar gitmeli. Murada diktator iň çat ýagdaýda nädip ýok edip bolar? Ferdim. Ine oň bir formulasy bar. Ýollar köp, ýöne bir formulasy bar. Konечный formulasy. Birinci, biz informasyon görüşte halkımıza düşünürmeli. Biz yatıp yiyoruz, kaçanda siz diýseniz, yatıp yiyoruz diýmek adamlar gorkup nimeden ok? Yatan ok. Olurda şoň bilimi ýok. Jemlet barda, bulup geçen zatlar barda. Şu böyle irwetden düşünýär ýöne şoň näme irwetdigini, şoň irwetdiň ýa-ni razmerlerini, ýa-ni uly kiçimi, nämeden gelýär, irwetdiň şeklini bilen oklar. Birinci biz informasyon taýdan düşünmeli näme bolýar. Ine bir mesele dur öňüňizde. Şunu siz çözülmerseňiz, şunu nämedigini düşünmeliňiz. Şoň üçin biz Berdimuhammedowyň nämedigini we diktaturaň nämedigini Türkmenistanyň içinde näme bolup geçýänini düşünmeli. Ine devlete şu propaganda edýär. Düşündürýär. Propaganda diýmek diňe erwetde gowy tarap amma. Mysal üçin men sporda propaganda edýän. Onun propaganda söz ýöne gowuluk. Ine devlete gowulugy, ýa-ni azatlygy, adalatlygy, haklary almaly propaganda edýär. Erwetmi şol? Ýok. Ine şunu da düşünürmeli adamlar. Haçan adamlar düşünürler? Bizim kahramanlarımız
çıkanna olar derrek çıkar. Ine şondan şular çekinýär, gorkýar. Olar gorkmak däl, düşünşmezlik. Ine Aksarayda biri işleýär. Arkasy bilen ya Ýewropa baglaryny işleýär. Arkasy bilen arkasyna gul ýaly 150 kilogram yük çekýär. Öýüne barýar, 50 gram içýär, ine wagtyň geçdi pul gazanýar. Ýanlışlyk. Wagt geçdi, senin ýitirdiň şoňa. Sen haçanla düşünsen bizim aýdýan zatlarymyza, bizim bilen Türkmenistana baryp bir günde şonu düzetsem, onda sen bu ýaly wagt ýitirip, öz janyň, teniň bilen işek ýaly işläp gazanmaly. Sen öz bilim bilen gazanmaly. Sen Türkmenistanyň esasyny kynçylyk görmän gazanmaly. Näme sen işek ýaly ýat ýurdu gul ýaly işläp maskara bolup gazanmaly. Ýok, o näde dogry? Sen şu Türkmenistan toprağında doğulunmy? Sen ata-babalarың şu Türkmenistany sana wagtlança berdilermi? Sen namartlyk edip gidip işek ýaly işläp öz hakyny bardygyny düşünmän kösünüp ýörsen. Ine şonu düşündirýärdi. Şoň üçin bu formulasy birinji etap biz düşünmeli. Hemmemiz şu näde dogry? Şu näde düzüp bolýar? Näde düzüp bolýar? Haçanda bizim aňlarymyzda azatlyk bolup başlar. Onunla bir azatlyk diýip çyksa, beýlik hökman çykar, oňa çyk diýmeler. Böküp çykar. Menim azatlygym gerek, men ýadadym, men bu ýaly ýaşajak, men gowlukda ýaşajak, çağırma özme diýip böküp çykar. Oňa ýa-ni Gurbanow ýa düýeji ýa kakymyna çykyn diýmeler. Ýa şoň aň düşünjesi ýeten okşaň. Gorkmak ol ikinji da. Birinji da şoň aň düşünjesi ýetemek. Haçanda biz ýetse, ona bir gün aýdar, hemmemiz çykar, şu günüm tamam mı? Biz Belaruslar ýaly, beýlikler ýaly günne miting edip zat etmez sebäbi Belarusyada 30-35% halky öz haramdagyny golýar. Russiýada 30-35% halky öz haramdagyny golýar. Bizim haramdagymyzy hiç kim bolanok. Düýneni ýa-nak minister, ahrana hiç kim bolanok. Şoň üçin biz bir gerekde alars. Ine şonuň üçin birinji bilen biz size haýyş edýän muňa informasiýon töweşdirýär. Şu videolary, düşündürüşleri meniň beýle kapasitemi ýaýradym. Hemmelere ýaýradym. Bilsinler. Nirde bolsaňyz Türkmenistanyň içinde daşynyna işte gurrun Türkmenistanyň ýagdaýyny. Kelleňizi açyň. Kıvaçy. Onu bular Hramov bizi gysy bildi. Gurrun. YouTube görýänim üçin türme batýan bolsalar, atmaly şolary. Ine atmaly diýip atmaly, şol ýaly neji şolar. O ne dünýäde ýok, YouTube üçin seni türme batýarlar. Ya bir Instagram'a, yani post ettin, TikTok'a o bir yaş olun, voz koyuptur bol, bunu yankı iş cenayet nime diýerler. O dünýäde ýok o zatlar. Näme şo bolýar? Bizim düşünşmezligimiz bilen. Haçan düşünüyorsun? Haçan da deneyim mi zatdan habarly? Şunu akıl botyla kaptalyna akyn tutup, sen pikir edersin, be, şuna kadar ýerti hökman meni bermek gider, ya men çağam. Bararsyň näme zatdan akyp gidýärmi? Konstitusiýa esasında sen Türkmenistanyň grajdany bolup polisiýa gelýärmi, sorap bilýän. Şol sana düşündirmeli. Men hökümet işgäri Türkmenistan halkynyň servisinde ýa Kasamiçiýa. Ine men şoň servisinde siz Türkmenistanyň grajdany sizi düşündirmäne men boşa düşündirýän. Şulardan bir tane goýun boldy ýa towuk boldy, ine şoň üçin akydýar. Onu bir wagtlaýynça kamera goýýar, ertir kadiýet şunu ýa-ni cenayet diýse, ona şunu goýarlar. Bolmasa biz onu alyp gitmeliler. Ine ol düşündürüş, ol bolmaz şeýle. Seni posta sakladymy? Görkezme we bolanok diýen söze üçin sen şonu kadiýede çekmeli. Sebäbi bolanok görkezme we konstitusiýada ýok. Olun killesine sizi korrupsiýaň ýa-ni etmek üçin Türkmenistanyň prezidentini tapanlady. Görkezme we dil görkezme. Bar dil görkezmesi bir kanun. Türkmenistanyň prezidentiniň dil görkezmesi bir kanun. Diňe şonuň üçin şunu ömürlük basyp bolýar. Bilýärmi? Ýa o dil görkezmeli gaty ýagyn halk üçin. Diňe şonuň üçin biz basar. Görürsiňiz, şol türmäge basylanyna
ağlamaydar, men görkezme beremok. Han tapın şol adamı, ya görkezme bergen adamı basıp durur, yığına. Yitirip yor. Şoň ýa suwutnamasyny yitirip yor. Aýdan şo ağla. Mende günah yok. Men gitar çaldym, velosiped sürdüm, aýdym aýtdym, gördüňmi da. Men gelip lenta çykyp getsem, men bar kezaplym boldy. Men o halk bilen işim bolmady. Ol korrupsiýonlar etdi, men habarymam ýok ondan diýär. Ine näme suwd etjek? Suwd edilmeýär. Şonuň üçin görkezme diýänimi haty görkez. Haty görkezin okmy? Sag bolun. Diýjaňyz rahat bolsun ýa akşamyz haýyrly bolsun gitmeli boldy. Ine şu ýaly hemme döwletde, diňe Türkmenistanda ýa bu kanun esasında. Indi kız soragy geçelim. Salam, döwlet baýkan we olaryň ýannaklary maksat näme? Sag bolun. Maksady näme? Olaryň maksadyny özünden soran, ýöne men pikirimçe olaryň maksady ýa-ni adamlary özüne çekmek we gow gidip başlan hereketi başga tarafa akıtmak. Kimin ýa-ni ukazaniýasy bilen ýa kimin düýpli arkasyna duran adam bilemok. Men başga kommentariýa beriljekken sebebi şunuň edýän ady düýün ýalynçylyk. Men oňa goşulasym bilenok. Oňa wagt ýitirmäňem, kanalyna gidip görüp durmaňam. Ol bir spektakl. Şoň üçin biz tomoşçy bolmaly. Biz öz watanymyzyň aktýory bolmaly. Eger sen haçanma reformalarda sen aktýor bolsaň, onu sana gaty peýdany bol. Ondan sen behrit görýän. Mysal üçin, bir ministerstva, bir pudok öz ýa topary bilen o reformalar geçirip dur. Olaryň borjy ýok, hemme zat özler etmek. Ine şu reformada mysal üçin suw ministrligi. Sen owada ýaşaýan potrokçy, görýän suw arteriýalary ýa gömük gelen o kanallar ýapak. Gün jaň edýän gelinmäri seredin, siz edemdi. Sen aktýor hökmünde şu reformaya girdiň bolýar. Sen şonu kömek etdiň. Şonuň üntüni çekdiň bolýar. Diýmek sen reformanyň içinde. Ine men size şonu ýa-ni size höwes edýän şu zatlary ulanyň. Ol bir topar kanallary gidip popcorn alyp gülüşip oturmak. Ondan gowsy şedevrlar we Oscar'ny ýa kinolar we onu görüp o ýerden köp zat görýärsiň. Gylyk häzir ýa-ni taryhy. Bunu ýa-da gow zat bermeýär. Bir topar öýüne gown etmeýän adamlar bilen ýa seredip bunu diýen zatdan akylsız zatlary köp görsem kellemesin diýär. Seretmeýän gowy. Şoň üçin öz durmuşyňyz bilen boluň, öz reformalaryňyz bilen boluň, öz özgörüşleriniz bilen boluň, öz durmuşyň aktýory boluň. Men size maslahat berýär. Maňa seredýärmi? Soraw bilen tanqid edin. Onu seredýärmi? Soraw bilen tanqid edin. Bir kanala barýaňyzmy? Bir manysy bolmaly. Özüňiz soraw bermeli. Indi başga soraw geçelim. Murat Kurbanoviç, Türkmenistan bütün dünya sport birleşiginden ayrı değermi? Süleymani eden işleri yüzünden. Biz häzir işläp dur, ýa-ni Kubok Davis adboruşny komitet bilen we velosipedini neme bilen işläp dur. Şurada düşünürjek bolýar, basyş eder. Şu Türkmenistanda diktator rejimi, sportmenleri öldüren rejime yatırmalı hemme zat diýip. Entek men size netije aýdyljekkä işler gidip dur. Ýöne Türkmenistan bütün dünya sportivny olimpisk komitetlere goşuldy. Ol avtomatik ýagdaýda. Sen sportmenleriň ba goşma. Ýöne Türkmenistanyň hökümetiň çinovniklary ýa-ni işleýän edaralaryň ýolbaşçylary gaty pes bolan soň bular hiç ýerde de sylanmaýan, hormatlanmaýan adamlar döwlet möçberine gynansak da. Sen bularyň hereketleri neadekvat, gizlenip ýör, ýa-ni doly demokratik meseleleri sezen oklar, gizleyen ýerler, gorkýarlar prezidentden. Onu käbilerine günä de ýok. Onu ýokurdan ýa-ni görkezme, dil görkezme. Hoca Atabaýew, beýdip opozisiýalar öz aralarına uruşup ýörseler, halk kime inanmaly? Murat Kılıçdarow jogap berýär. Seredin. Men düýün düşündirdim çykyşymda, näme bolup geçdi? Ine maňa söwsem söwmeni hakmyz bar, tanqid etdim. Ine 7 ay mundan ozal men Istanbul'a barandan ýa-ni görünne, gülüşümde
Şöyle bir topar vardı. Opozisyonerler biderek bular öz bähwitleri üçin haramzadalar, ýani korrupsionerler, öňkü pul oglak gaýdan adamlar bir topar haram üstüne zıňyldy. Biz ine halk bir 50 sany adam, 100 sany adam ine biz galany haramdat. Men hiç bir partiýa goşulamam. Ol başta hereketler şey dedi. Ine biz şuları düşündürdük. Opozisyonerler indi täze öz ýüz keşbini goýdular. Indi normasy güýçlendi. Indi her opozisyoner öz awra üçin, öz ýanky söz üçin, şeýle arkasyna adamlar dur. Öz hereketleri üçin halkyna jogap berip başlady. Öňkü ýaly ýöne geplen, birine söýüp zat edip indi bu zatlara ýitip başlady. Ýöne şunu öňden etkileyen adamlar ama ol ýiter. Onu şeýle adamlar kanalyna barmasa olur saýramaz olar ýaly. Nähäde täze opozisyonerlaryň liderleri peýda bolup başlady. Öz sözlerine jogap berýär. Gördüňizmi? Ine diýeji men aýdyrlym bize oral, olum bizim ýa rozguly. Olum bizim rozgeldi pardon. Olum bizim Türkmenistanyň raýaty. Gowuzun elbet bolun bize söz nime berdimi? Ýa tanqid etdim, çağırdyk, şunu düşündürjek bol. Elbette biz güýçli politikler bolup bir kiçik adamy çağıryp töwmene çağıranda bir idiot da. Ýöne düşünüşmeýän inetede soňra rolleri şurada şuraya diýdim. Nezeredim. Biz şunu etdik. Şu sizin diýerinizi diňleýärmi? Ýok. Diňlemese onu düşündürüm şunu näme şeklede siz görýäňiz diýip bir düşünüşme üçin. Bir diskussiýa. Ýani parahatly diskussiýa. Onun üçin çağırdy. Biz başga kellämizde ýok. Onu ýok etjek bolan bolsak, men bir çykyşymda ýok ederdim onu. Şoň suud ederdim ekstremizm edýänini. Hemme suutnamalar bar. Biz edemde bar. Şu erwet bolsun, ýaman bolsun bizim garaşymyz. Gide waka, ýa düşünür. Ýöne ine şu ýaly elementler galyp başlaýar, ulama halkynyň içinde. Indi opozisyonerler boýunça. Opozisyonerler indi täze etapa, täze gatlara ýokary geçip başladylar. Bizim doğru hereketlerinin hili yüklep başladı. Serinin aşağıda yaş olanlar çıkıp başladı. Biz garaşya şu yaş, täze yüzleri, täze adamlar garaşya, men beğeniyen. Yine Ruşen bir topar adamlar akıdıp yaş olanları şular bizim çağımızdan akıdıp şuların işlep kaldırıyor. Katı oluyor. Bizim çağımızdan akıdın tapavlıyor mu? Gowu dağıtlar. Men Ruşen'in köp dağıtlar boyunca alışamak yöne gowu diye. Şonda da gözüm ýumýan hemme zatlaryny. Ne biz hiýrlik gap başlady. Ene derdim öňkü Sapar Muradow. Näme adamlar söýýär? Ene başgaça ulap başlady. Sen gördü, üýtkü hemme da. Häzir görürsiňiz, ene şu eýýam demokratiýa özüni gorap bildi. Bir topar yalançylar tökmen atdy bolýan. Hiç kim hiç bilen gürleşmedi. Her kim özüne çykyş etdi. Men ýolly boldum, bolmasa men birinji çykyş ederdim. Ine geldim, tarap çykyş etdim. Arlamrat öňürtüldi meni. Şoň aýdan daratlar men gaýtalymadym. Öňürtüldi. Ine diýeji, Ruşen, beýlekler çykyş edip aýtdy. Ol her kim öz wyjdanyny boýunça gördü. Bizim gadanyň ýa-ni ýeňişlerimiz eýýäm gadanyň gatdymyz halk ynanyp başlady, göz açyp başlady. Ol bir ýeňişlik. Indi gorkman, inni hakykaty görüp başlady. Halk bize inni azıcık ınım döredi liderlere. Ine bul bütün yankı ulu işler bilen kazanılýar. Ine ütkede öň nähili şu liderlerin yankı awtoritetleri häzir nähili. Häzir başa. Häzir birine bir zat bolsa biz günü janlaşýarsa basýar. Edil ary bala çozan ýaly çozýar. Pravzащитник bar ýok. Ine opozisiýa etdi. Ine pravzащитникным şonu etse gowy bolurdy. Birleşip bolar ýa bir-birine gowuny degmen hormat goýup işlese ine gowy bolurdy. Ýöne men ýene diýip geçjek bolýan, häzir bizim hereketlerimiz güýçli bolup başlady. Rejim has gorkup başlady. Rejim basyp başlady. Hakykatdan hem. Informasiýonly görüşde biz ýeňdi onu. YouTube, Ýewropa açyk kanallarda biz çüýledi onu. Indi bir Türkmenistanyň içinde. Şondan sebäpi bizi görýärmiz, näme görseňiz Türkmenistana ýollan. Iwerim kimi anlatýarmy, kimi ýa-ni iýdinden bolsaňyz
şoň materialy türkmen halkyna kömek edýär diýseniz iýer. Informasiony ýanky bir meýdançany eýlemeli Türkmenistanyň içinde. Ine haçan eýledik? Bir de köp adam erke. 4% halkyň 4%. 40 000, 30 000 adam. Ondan köp erke. Türkmenistanyň içinde. Ine şol adamlar peýda bolunça, onun 10 000'a eýen polis. Indi bir de 30 000 adam var. Şu 30 000 bizim grajdanymyz gerek. Haçanda birinji 1 000, 2 000 galanna beýleklerin beýnisinde şular bizim üçin galýa, biz hökman bolmaly diýip çykyp başlasa, onda bolmaly bolýar. Şoň üçin opozisiýonly güýçlere men size aýdaýyn ynanmaly. Sizin geleceğinizin dini goguluşturup bilecek zady opozisiýa. Ni haram oluyor, ni täze gelen serdar, ya bulun bir aýdyşýaly bir sisteme üýtgetmese hiç zat üýtgenmez. Inanın. Müň geläsin, reformator geläsin, ýene 2 ýylda diktator bolýar. Sebäbi ýarlaklaryň aýagyny ýaglap başlar. Beýleki muny ýanky sowgatlar berip başlar. Ol ýene bir zat muny ýegenler, dogunlar çykyp başlar. Tanqid ýok-da. Edil 2 ýylda täze diktator bolup mümkin mundan öňüşi. Ol gitar etme, zat etme, başga haramlydyr. Şoň üçin bir sisteman çalışmaly. Sisteman näme çalışyp bolýar? Opozisiýony dürli güýçler, ýanky dürli pikirli adamlar gelip, şular ýanky çekileşip bir täze sistem gurmaly. Ine şoň üçin bize ýanky her hil hereketler gerek. Her hil hereketler. Kim çykyp bilse, ideýasy güýçli bolsa, şo bize gerek. Kimin ýerden gitmeli bolsa, men size diýjek, sizin öz aklyňyz bar. Egerde konsultasiýa gerek bolsa, istendik lidere häzir jan etsem, ýatsam jogap beripdir. Seridin häzirki hereketler şundan 1 ýyl ozal hereketler ýalylar. Düýünden ütkedi. Bu seridin ýiti. Şoň üçin gününden hem ütkep, ýa hilmi oluşdy motiv. Hemmeler ütken, menim ütken, sizem ütken, düýjem ütken, Allamradam ütken, Klimom, Soyunom, Saparmuradam, Röjün, hemmesi ütken. Ünserim, seridin. İzarlam şu 1 ýyl ozal näme diýerler? Häzir näme diýerler? Yer bilen gök ýaly. Ine şol kimin ýerinden ýöremeli? Özüňiz saýlan. Kimin ideýalary güýçli bolsa, kimin ideýalary size ýüregiňizde päk bolup düşse, ine şol saýlan. Ine şo bolmalysam şeýle. Hemmäňe döwletde gelmek diýen zat ýok, o näde bolar? Şoň üçin siz saýlamaly. Biz begenýät, siz näçe köp bolsaňyz bize gelseňiz, biz begenýät. Ýöne dine döwlete bolsa da gaterlet. Hemme partiýalar bolmaly, kimde köp, kimde az, ýöne täze partiýalar bolmaly. Baran soň täze partiýaçylar. Biz ine döwlete topar bolup, hökümatly uratda kim partiýa aşjak diýse, kim hereket aşjak diýse, ýöne köleşdirer. Ine 3 adam geldimi? Oň ýanky 1000 sany patpiçak ýok. 3 adam geldim aç. Milyon partiýa bolaýtyn. Ol aç biler. Ýöne ýürülip bilermi? Ine şo soru. Ine şo ýerde konkurensiýa etme. Ideýanyň güýçlüliginiň, ýani ideýalaryň güýçlü bolan soň, ine şolara ýaly ýeňmeli ol. Egerde 3 adam gelip ideýasy güýçlü bolsa, dewletden men geçer. Dogry. Bolmasam şol. Şoň üçin biz halkymyň problemalaryny seredip, öwrenip, öz ideýalaryny korrektirowka edip, şu halkymyzy öňe gitjek bolup, üstürjek bolup, ine şo edýär. Biz her wagt ýanky ihtiýaç şonu ýöne her wagt dol ýetirilmeli. Näme? Dol ýetirilýän bolsa, hemmäňe döwletiň arkasyna bolmaly. Gönümiz ýa gidip dur. Indiki soru Murat Gurbanow. Bir sowalym barada her zat aýtmak bolmaz. Diýilji ki partizanlaryňyz barmy? Men şu soraga jogap berilejekler. Başla. Biz partizanlyk uruş edemok, partizan edemok. Biz hemme zat kanuny esasynda edýäs. Şol kanuny esasynda Türkmenistanda protesta çykyp bolýarmy? Bolýar. Kanuny esasynda ýygnak geçirip bolýarmy? Ha, bolýar, geçirýär. Kanuny esasynda ýanky näme bolýan bolsa biz şonu edýäs. Bir kanun ýanky ine 2 wagon ýarawa ine adamlar galyň eliňizde näme ýa wagt alyň galyň görüş olar edemok etjegim der.
Onu bir de emhime sokacak ol, bir de ettirecek ol, köp sinaşya. Bir de etmez onu. Diňe öňüm burada siz watanymyzdan ýokary WIP'lerden, polislerden, harby işgärlerden hi bir gidliň jaň edip elinden gerek kömekler berýärmi? O soraga men jogap bermejekler. Beýdip opozisiýalar öz aralarına uruşup men şunu soraga jogap berdim. Salam Döwlet Baýkanyň we oňa jogap berdim. Liwa hakkında gepläýdim rada. Liwa hakkında näme görüşdim? Ine şuň Liwapda betbakçylyk bolmaý. Betbakçylygyň ýa-ni meçweri kiçirek ýöne şonda da boldy. Ine şuňlukça biz şolara kömek edildi diýip eşitemiz. Şu ýaly betbakçylyk bolanda Türkmenistan ýürüýti bir gulluk bolmaly. Ine orsetde MЧS diýilýär. Ministerство чрезвычайных ситуаций. Türkmenistan'da hükman olmalı. Onu обычно yine Fransa'da ne ediliyor? Avrupa'da pajarlı gulluklar var. Pajarlı gullukların içinde ofitsialny işleyenler var ve benevol. Benevol demek muht işleyenler. Yine misal için men agent security'de işleyen yine boş vaktlarım men pajarlıklar bilen yani formasyon geçen, öwrenşikler geçen, yani şolara kömek edýän, şoların usilini berýän şolara gerek wagtda. Ya da polislara ya da jandarmlara soranma men şolara usilini berýän. Ine ya da sen guluşda işleýän, ine sen guluşda işlänne o ýerde 6-njy wagtyň kaçalka edýän, sport edýän, güýçüň we adatyň we sen bir öz jemgyýetine kömek berýän. Näme sebäbi sen güýçüň bar. Ona sen pajarlyklar barýan, ine men size usilini gerek wagtda maňa jaň edin, men gelerim. Gelip pajarlara gidýän olar seni öwredýärler. Şoň ýarty ofitsialny ýarty ýa-ni goşmaça kömek öz isleri boýunça. Ine şo gulluklar, şo ýaly bir zat bolanda edil ýagyp risk edilmeli. Onun büdjetleri bolmaly, onun ýa-ni ýa-ni serişdirler bolmaly, material baza bolmaly. O zatda bizde gynataq da ýok. Ýöne bayram geçirdiýse bir topar adam gynap çykaryp Gızıldan şekilde bulup bir idiot zatlar edýän. Oğlum halkda bir idiot üçün bütün halkymyz, doğun arnaşlar, hemmesi bütün dünyada maskara boldy. Bu zatlar ýitip gitmeli. Indi soraga geçelim, hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, Мурат Курбан. Вопрос к вам. Если будет меняться власть, будет ли меняться национальный... А это я уже ответил. Так. Yine как вы относитесь к обучению на русском языке в школе? Нужно ли отменять? Я уже ответил на этот вопрос. Следующий вопрос. Yine Türkmenistan'ın haberleri VPN'leri edil häzir gaty çäklendirdiler. Saytlara giyecek bolsaň bolup bilen giyip bolanok doğup gelýän aýyň öňi tutuşak bolýarlar hökümet. Yani bir giden artık haýşy VPN iň altan işlenok. Bular VPN'ler alýa satyn işlenok. Sebäbi hökümet yani VPN'leri internet petel çekdi, halkın pulunu aldy ýene. Sebäbi hökümet bankrot. Indi men hökümet boýunça diýsem, şuň ýerine ýetirji hökümet bankrot boldy. İspanytny organ. O diýmek näme? Prezident, onun kabinet ministri, Merkelwan, banklar, pudoklar. Ne şu yerine yetirci Türkmenistan'la yerine yetirci hökümet. Ukypsy bir kanun öňüni oňarmayan ekonomika, ykdysady, syýasatda hiç nada düşünmeýän Kezzap Berdimuhammedow çökürdi bizim döwletimiz. Indi bu diňe halkdan pul oňarmak bilen. Şonuň üçin muň esasy maksady ýani halka da satmak, usluga satýar, ýani servis satýar, internet berjekdi. Sen töleýän, alýa, ýapýa, ýani ad berýär. Ýene para bolupdy. Şonuň üçin bu hökümetden bize top ýok. Şunu çalışypsak, biz şunu utdurmaly bolýar. Biz şunu utul münazara etmelidik. Biz her gün, her sekund uturup gelýär. Bizim ömrümüz gatlarymyzda geçip gidýär. Bizim bu ýaly ömrümüz derek, bu ömrümüz ýetip, şu ömür gatlarymyzdan geçip gidýär. Bizim gowy ömrümüz
Bizim başka haftadan geçkiye biz şonda yaşamalı adamlar biz ervet ömürde ervet bağlı gidip biliyoruz. Bu hatta durdurmalı. Biz kovuk bağlamalı, hakiki bağlamalı, hakiki ömrümüzü yaşamalı. Durmuş kaptaldan geç gitmeliler. Biz çağrının yanına işlemeli, akşam olmalı, terbiye vermeli, maşgalalarımız bilen moral taydan saklap, kardeşlerin arasında, komşuların, dostların arasında hormat almalı. Biz Türkmenistan'ı östürmeli, biz maşgalarımız bilen daşına çıkmalı, çağcıklarımıza gür koymeli, dünyanı biz köp zat etmeli. Bizi ittiren oklar, şunu getiren oklar, bir adam, Berdi Muhammedov Kurmanoğlu. Şunun için birinci bilen informasyon sögüş gidip dur, kömek edin. Şu bir zat bir yerine paylamalı olsa her adam 20 adama paylamalı. Yani şol alan adam, olum 20 adama paylamalı. Şeydip şunu yankı, yıllı diyalı yayrak gitmeli informasiya. Yani şunu bular görürler, düşünürler ve anları düşünür. Ülmeli şunu etmeli. Ondan bir günle hem daha çözülük gidiyor. İndik sorumu geçelim. Yankı моя ромашка я, 25 лет работали, платили медстраховку, а доктор придешь, вообще не смотрит. Когда хочешь сделать операцию, на тебя смотрит с выпуклыми глазами. Bunu 20 yaş yıl men işledim, medstrahовканы töledim. Haçanla men medicin, yani kömögünü islep baramda operasiya üçün yapılan üçün sana sen ne misin, yani sen idiot mu deyip seyrediyorlar. Katı doğru. Täze Türkmenistan'da şu sistema çalışandan täze sistema olur. O sistema diňe siyasat değil, hemme sistemalar çalışırlar. Puduklun sistemaları, yani bilim sisteması, medicin sisteması çalışır. Şo yerde medicina Türkmen građanlara muht. Operatsiya diýem operatsiya, banisa diýem banisa. Ödem o ürün, yani servis değil, güýçli Ýewropaň servisi. Var. Şunu etmeli sebäbi adamzadın 4 tane esasi durmuşun hili var. Birinci, parahat yaşayış, cahil, parahat yaşayış. İkinci, maşgalası, yani maşgalası olmalı, maşgalası parahatlı, cahil yaşamalı. Üçüncü, ol azat bilim almalı, ösmek için maşgalası. Dördüncüden, şunu yarama yanağıyla medicin kömögünü almalı. Şunu, yani medicin bizapas, hopsuzluk diýilýär. Şunu almalı. Şu 4 saatı hükümet garanti veriyor. İstediğini alma. Yönü haçan da sen aylığın $800'dan geçen mi olsa, onu sen alyan gadavoy büdjetine göre 100% yani medicin servisinin 30%'ının bir küçük bölümünü tölersin. Onam sana ağır düşmez. Yani mesela için men töleyen adam $25 töleýär, jeti €100-120 töleýär. Ol hiç da. Ýöne biz ýa-ni partaj edýärde biz hökümetin rasatlaryna goşup hatda sebäbi bizim aýlyklarymyz uly. Haçan sen minimal aýlyk alsaň sen hiç da tölemok. Hemme zat. Şo bolmaly sebäbi bul hökümetin borçy. Döwletiň borçy öz grajdanyň öňünde. Ine daşyny gelen adam üçin bolmaz. Demek kimde pasport bar bolsa şol graždan üçin bolar. Ýa-da yani 5 ýyllyk, 10 ýyllyk ruhsat bar bolsa ine olar üçin bolar. Indi başga soru berýär Моя ромашка. Биржа туда зачем будут ли они? Они ненормально работают, только за взятки можно найти работу, нужно ли в таком виде, как сейчас? Биржа туда обязательно нужна. Она называется биржа труда, она не биржа труда. Она называется бюро по трудоустройству. Они должны быть и частные, и государственные. Государственная должна для того, чтобы учет вести безработных. Сегодня нету этого учета. Реально около 80% безработицы в Туркменистане. Нету учета. Вот эта государственная организация, не биржа, а бюро по трудоустройству, это называется Pôle emploi. То есть площадка по трудоустройству. Она учет ведет. Она работает с маленькими компаниями, частными, которые занимаются трудоустройствами. Например, вот я в Казахстане работал, специальные бюро по трудоустройству были хорошие. Вот когда тебе менеджер нужен, вот хороший,
У них картотека была. Они давали, продавали этого человека. То есть мы покупали. Мы платили большие деньги, чтобы взять эту кандидатуру. Они ее представляли, приходили с нами вместе формационно. Точно так же здесь. У нас вот эти бюро по трудоустройству частные должны быть. Площадка по трудоустройству это государственная, плюс бюро по трудоустройству. Вы, например, можете открыть бюро, допустим, Потрочи или еще кто-то там, сельскохозяйственник, на сезон ему нужно рабочих, вы открываете бюро, с города Ашхабада вытягиваете людей, которые приходят, жилье есть, они помогают хлопок собирать и так далее, и так далее, и так далее. Это все платится. Если мы за хлопок платим по базарному курсу мировому, у него оплата будет тем хлопкорам, которые будут прийти, он прилично будет платить. Иногда даже больше, чем в городе. Они приедут на подработку. Обязательно. Это дополнительная оплата. Кто-то может с семьей приехать на субботу день, заработать 300, 400, 500 долларов. Почему нет? И отдых, и природа, и поработали, и посмеялись, и заработали, уехали со столицы. И чуть обменять обстановку. Тоже хорошо. Это называется домашний проект, семейный проект. Вот такие проекты должны в семье быть. Они укрепляют семью. Вы сказали, что проводите тренинги для активистов. Скажите, чему вы их учите и по каким качествам их выбираете? Их выбираем, активистов, через админы. Админы выбирают, и мы смотрим на активист-чате, кто хорошо, грамотно отвечает на вопросы, кто имеет гражданскую позицию. Мы вычлениваем этих людей, и сейчас вот обучение начинаем. Мы их учим экономике, стратегии, тактики, политики, социальным вопросам. Мы их развиваем. Почему? Мы считаем, что это будущие руководители, и они должны быть плацдармом ДВТ. Они должны помогать. Завтра, когда мы реформы будем делать, мы можем их, усиленно провести обучение в институтах. Будут обязательно усиленное обучение в институтах. Будет обычная пятилетка и будет за 2 года короткие дипломы. То есть усиленное обучение будет. И вот эти люди могут одновременно работать, проводить реформы и вечерами обучаться, чтобы получить в течение 2 лет диплом. То есть как вечерняя школа. Но там будет усиленная программа. Над ним будут работать очень сильно специалисты. Кроме этого, стандартного обучения у них будут психологи, маркетологи и так далее, и так далее. Мы сейчас вот набираем группу, чтобы обучить ее, чтобы они смотрели не просто как гражданский простой активист, а шире смотрели на проблему. Burada yaşlar burada da düşünen o. Yani erkin Türkmeniyeli halkar kurumlardan, Erdoğan'dan, ABŞ'den ve şunu mengideş yerlerden kömek soruyor. Bul bolup duran zatlar olurun behvidine haiş düşündürün. Ferdim, Türkmenistan'ın problematı o değil mi Türkmenistan'ın problematı? O bütün dünyanın problematı. Men ne yapıp düşündür yani? Ferdim, yine men Amerikan prezidenti. Men bütün dünyada adamın hakları yerine getirilsin deyip iyilikler politika, siyaset yapmayan tevavi. Yine Afrika yerine getirilen yok mu? Şu yerden adamlar kaçıp gelip Amerika'ya gelip bunu sosyal parazit yani işler bizim ekonomikamızı yık yağlar deyip fikirde. Elbette kömek edilir şu adamlar. Yine seyredin. Avrupa bilen Amerika kalar hemmeti kalanı şu taraf şu devletlere gelip şu devletlerin ekonomikasını peterlerler. Bütün dünya buluşuğa girer. Yine şu bulmadı yani. Hem devletlerde haklar, adamın hakları bu vesileler yani. Yine Amerika şu siyaset atmaya. O şu siyaset atlarına on hıytırlığı var. Bu tarafa, o tarafa. O yerde de Amerika demek bir adam da. O yerde gruplar var. Toparlar var. Onun bulacak. Nından sonra dine Google dedi yani. Elbette diye. Umuman alıp koysan Google dedi. Yine Avrupa Amerika yani. Bunun hakiki dünyada bütün dünya deklarasyon tapanlar. Bu dünyada adam hukuklarını tapanlar yine Avrupa. Layta da Fransa. Şuror hakiki adamlar şu dünyada hakları olmalı doğrulunma.
Allah tarapından azat doğulyan şu hakları olmalı, şu haklarını hemine hormat koymalı. Şu adam başka adamın haklarına hormat koymalı deyip şu konvensiyonu düzülüyor. Yani şu konvensiyanın esasında bütün dünyada konstitusyon Türkmenistan'da. Türkmenistan'ın bütün dünya konvensiyalarının işleyeni olan son, bütün dünya yankı bağlanışıklı. O Türkmenistan bize kömek etmedi hiç kim yok. Bağlanışıklı. Yönü, ol herdir yüzünü görkeden ok, sebebi biz aydamız. Yine biz aydıp başlasak, onu bütün dünyanın ümidi şuna var yani. Onu Türkmenistan'da bir kanunçluk olsa onu diğerler. Yeni bir gerek bolsa sansa düşüyor. Bunu yıkarlar. Atışat yani. Biz bunu özümüz yıkıp bilýäs ve bunu bütün dünya cemiyeti yıkıp bilýär. Bütün dünya cemiyeti yıkanla onunla biz ardaları yazmalı. Biz içine hareket ettiğinde bizi bir kanun basmalı. Yine şu dağıtlar bulup geçenine bize şu bütün dünya cemiyetine şu doğru koymanı anlatmalı. Yani şunu etmesek ya şunu etmesek bulmuyor. Ve dine şunu etsek, mesela bütün dünya halklar kurumlarını yüzlensek o yeterliktir. Çözülmez. Biz hareket etmeli, güçlü yapes, görkölmeli bir kanunun bağlamını açmalı yüzlerini ve bütün dünya kurumlarından kömek dilemeli. Onunla iki taraflayın diye. Biz hiç taat etmeli. Dine bütün dünya kurumlarından dilesek ya Amerikan prezidenti ya beyleki kömek etmeliler. Ya ol başka döwletin içki siyasetine koşulyanlyň bolýar. Bu bir kanun. Onu etmeliler. Ýöne şu ýerden informasiýa gelse, olum tutnamasy bolsa, ine şu adam ýa TikTok üçin basýar, ýa YouTube gördüren o zatlar biz tutnama hükmünü aýtsak, diňe söz gerekkä basylmaly biri, tutulmaly biri, oň reşeňesi çykmaly, oň reşeňiň kopyasyny almaly, onu ýa düşündirip beýerde Ýewropada bütün dünya adam hukugyny goraýan gurulmalarda şu dokumentler berip eden ýagdaýynda o tutnama. Bir bolsun, iki bolsun tapam diýok. 100 bolsun. Ýöne şu tutnamalar gerek. Şonuň üçin ýaşlarymyz bizim ýaşlarymyň esasy roly, bizim jemgyýetimiz içinde esasy propagandist bolmaly. Sebäbi bular okanyna iň täze bilimler alýarlar, iň täze ýa tehnologiýalar, iň täze garaşlary, azat garaşlary alýarlar. Bunu bizden gowulýar politikden ýagdaýlary. Şular propagandiruj etmeli, şu alýan institutda, universitetde alýanda bilimlerini propagandiruj etmeli, düşündirmeli. Bizim ýa-ni düşünmeýän adamlarymyz, iş adamlarymyzy düşündirmeli. Şolary ýa-ni suwd etmeli. Bizi ýaly. Ne biz edip dursa, menem studentler ýaly öňüňden bolan näme? Tiýa men institut okumy butardy bir 3-4 ýyl mundan bolan. Diýmek men 3-4 ýyl ýyla galýam. Şonuň üçin şu ýaşlar bize hökman gerek. Ýaşlar öz gurulmasyny bize goşulyp onu hiç kim tapamdy. Ýöne aktiv bolmaly. Şu ýaşlar gelecekde reformlar etmeli. Onuň ýolbaşy, döwletiň ýolbaşysy bolmaly. Ýa-ni hökümetiň ýolbaşysy her ýerlerde bolmaly şolar. Bizde ine men beýerde üns gördüm. Ýa gelen wagtlarym bir 20 ýaşly oglum bir mekdebiň direktory. Bizde olar Türkmenistanda ýok. Meni gen gördüm. Ýönümiň ýitiligi, ýa-ni halka düşünşi, jemgyýete düşünýän prinsipler ýitiligi, ýa-ni ukyplygy hayran galdy. Onsoň gördüm hem ýerlerde ýaşlar. Bular hem garynlar bilen işläp bilýär, hem ösen adamlar bilen işläp bilýär, hem ýaşlar bilen işläp bilýär. Universal. Agzymy açdym. Alo? Я начинаю свой прямой эфир специально